Aşgabadyň çagalar baglarynyň birinde ene-atalardan gap-gaç, el we ýuwujy serişdeleri hemde hajathana kagyzlary ýaly senagat harytlaryny getirmek talap edilýär. Şu çagalaryň biriniň ejesi çagalar bagyna 5 litr gap-gaç ýuwujy serişde, suwuk sabun, çygly salfetka, hajathana kagyzyny uzunlygy 1,5 metre barabar saçaklyk klionka alyp gitdi. Ene-atalar bu senagat harytlaryny her aýyň başynda taýýarlap, çagalar bagynyň terbiýeçilerine tabşyrmaly diýip, howpsuzlyk aladalar sebäpli gidlinlik şertinde söhbetdeş olan habarçy 3 dekabrda gurrun berdi. Azatlyk radiosunda bu çagalar bagynyň belgisi we onuň nerede ýerleşýändigi barada takyk maglumatlaryň bardygyna garamazdan howpsuzlyk aladalar sebäpli olary köpçülige äşär etmekden saklanýar. Terbiýeçiler we ene-atalar çagalar bagynda hatardan çykýan elektrik çyralary, soğuducu we santehnik enjamlary şeýlede otorlarda geçirilýän boýaw hemde awatlaýyş işlerini öz hasabyna dikeltmäge mejbur bolýarlar. Ene-atalar her çagas üçin aýda 80 manat çagalar bagynyň tölegini töleýär. Üstesine de bu talaplary berja etjek bolup kösenýärler. Köp maşallaryň güzeran eklenji onsuz hem gaty kyn diýip habarçy aýtdy. Azatlyk radiosynyň agdalýan çagalar bagy bilen habarlaşyp ýokarda aýdylan maglumatlary tasdiklatmak ýa-da inkar etdirmek synanşyklary häzirlikçe başa barmady. Ýöne bu paýtagtyň çagalar bagynda körpeleriň ulanjak senagat harytlarynyň ene-atalaryň boýnuny daklýandygy barada Azatlyk radiosyna gelip gowşan ilkinji habar däl. Sentýabryň aýagynda çagalary Aşgabadyň dürli çagalar bagyna gatnaýan ene-atalaryň ençemesi terbiýeçileriň özlerinden gap-gaç, el we ýuwujy serişdeleri hemde çygly salfetkalary getirmegi talap edýändigini gurrun beripdi. Şonda ene-atalar Azatlygyň habarçysyna beren maglumatynda özlerinden çagalar baglaryndaky ýassyk we ýorgun düşek daşlaryny öýlerinde ýuwup getirmegi hem talap edilýändigini aýtdylar. Ene-atalar munyň çagalar baglarynda maýla serişdesiniň ýetmezçiligi bilen bagly bolmagynyň mümkindigini aýdýarlar diýip habarçy gurrun beripdi. Türkmen häkimetleri ýokarda aýdylanlary tasdiklap ýa-da inkar edip çykyş etmeýärler. Resmi media çagalaryň bagtyarlyk zamanasynda ýaşaýandygy barada ýygyderli reportajlar görkezse-de bu aýdylanlar barada dymýar. Türkmenistan indi 3 ýyla golay wagt bäri agyr ykdysady kynçylykları başdan geçirýär. Ýurdun döwlet dukanlarynda ady harytlarynyň gymmatçylygy we gyççylygy dowam edýär. Zähmet haklarynyň öz wagtynda berilmediligi, bankomatlarda nagd puluň tapdyrmazlygy bilen bagly ýagdaýlar ýygyderli ýüze çykýar.